şuncalık geç. Ne için gittin aşağı? Men otamamın uğraşamaktaydı. Yok, sen 10 saat kurlaşmakta gitmeli dağdına. Ha? Men uğraşamam. Öyle aldı da beni. Yok, sen aldın. Bir gün yaşmaya şoğuna gitmiş görün. Bilip görün, doğru değil mi? Gitmiş görün, bilip görün o. Sen orada sen benim yüzüme ayak koymalı mı ama? Sen ben arkamdan çoğurmalı, şuna. Men öyleyim. Yok, sen aldın. Sen ben şoğuna ne? Kıskart ne gibi gitmiş görün. Doğru değil mi? Yok, uğraşamaktaydı adamım. Sen kurlaşmaktaydı. Ben şoğuna kurlaşmaktaydım. Doğru değil mi? Şunun mu? Gidip devam. Gidip hemen içine kaldı. Uçman şu oluyor da. Ne kadar aydı atıyor. Ya sen ne için mi aldın? Ben şuna kurlaşmadan kaç oluyor ya. Ben şuna bir yıldan hele yol oturuyorum. Ben biliyorum doğru değil mi? O ne mi dedi aldın? Gerek değil. O ne için atıyordun o bana? Ya hep ömür keleyecek dedi ben. Onu? Ha? Onu kullanmak kadar ne için mi vereyim o da? Sen ne bileyim saktırmışsın ne misin? Sen şaktır mısın erkek mi? Öyle mi yalnızlıktan gittin? Sen yalnız. Hey. Kaçın buyur. Hayır kaçın ben. Öwrülýän bir zada inim. O topka kiçiňde arkasyna gyzyl jawabaň ýolýar edim. Aty bilen atan ýalakla uny magra gatay oşa kratin, o protein, bol berip durýar da özüne biliňiz bolşy. Ay bulara bir zat diýe. Başladan film türlük seni figura ýazadyk başlar. Emendin la. Daş ozdan tapan tupan zadyň alyp gitjäň. Lipton kimden aldık? Ulan Paul biznesmenler yürüytü. Mardan geldi. Ne? Ben şunu bana. Durup sana Apollo'yun. Ben dedim sana! Durup sana Apollo'yun diyem. Meha yıktın meha. Durmuş, dostluk, sevgi, problema. Sen ne diyorsun demiş ya gülki. Men gyzalagen bolup bana kraska çalýardy-o. Adam gutaransa motorya diýen mafiýaň başlygy şu täze başlygy etýänne. Ne diýilýän zatlar gawat gelip otyr. Allah oglan kan ýaratypdyr ýöne erkek az diýilen ýaly. Aslynda erkek diýip yaradylan bary özüni alyp başlar gowdal. Nirden öwrenipdir, nir bäri.
Türkmen mi oğlu? Türkmen akamat. Doğru mu Türkmen akamat? Men Türkmen nälim karam diýetin. Başda garam dönüp. Sadikda kaçaylı lan o naves şipriyal şey dip dura alo. Qaşam şey günjo şaýar koşa edil. O köp gydon ýaly özüne taradan o. Saçşaşyn tıklanmaşyn var ýa-mı? Şeydi mi açam var. Ay gutardylar o. Gutardylar. Gyzar gaýratynyň ýene 10 ýyldan 20 ýyldan ullugasyda gitmeli bolýar. Şular ýalak köperse. Şular ýalaklara azaldyp bara üstünden basyp näme diýsem diýbermeli, şular diýmeli. Ýöne adam etmeli ýoksam 10 ýyldan gyzar gulluga gitip başlaýar. Wapşa ýaşatmalam dälemini ýalaklara. O batayaslara geňor gördüm, batayaslardan metra bulu. Yasalan galbay gördüm ya, mun ýana traýany galbay görmedi o. Oglanlaram gaýratydan aramyzda erkekler badyryn tak. Olar ýola salyp oglan gatarna bir geçireli, erkek bolmasalaram la. Yo degetmeli no, degime da on ýazat. Yo üstünden basın şolar ya burada görsäňiz. Basın üstünden. Ağlayança, ölýänçä basın. Ýöne adam etmeli bular ya, oglana erkeğe geçecek da şular. Ýoşam kommentaryatına arıp gülkümsdýar o gyzar ýazýar o. Gulluğa bizi gider. Kuşağımızı çekin gulluğa yor gyzar. Ay. Kommentaryatına bark görüňşäň. Gaty gyzyklydyr. Sağ mana oturuň biz bir normal bolaly. Emin вообще нервничать ediýän şu minim jydan o. Ýöne nervjydan şu lakka diýen o prasmotr uçýar. 200 000 300 000 4 milliona channel ya. Onu Hugna şular ya tank oynap da düşýän kille sütgäpdir. Bu samsyk ýubany näme saç goýdurup diýipler. Şonnalyk diýen. Onu bu videoda inan şular iýderleýän gör. Ana akyllyjyna ejeleme dir kagadymy bilerin diýip şu diskaja goýsan bu video çykardym. Hiç kim görmek like ýok, repostam ýok. Bakın da ana şu ağaç diskan görün like repost oğudan komentarı. Merhabalarım salam. Otursun sağamanca. Burada ayıp geçeyinliydim. Erbesa edemek, erbesa koyamak, öz videolarımı paylaşayım. Hava çağalam bilen paylaşyan aydım koyan, başka aydım aytyanlarım kan. Oların ni tobat ýazlanak sebäp diýsen olar insankydan geýinýärler, gow geýinýärler. Menim ýagdaýyma görä, ýaşaýan ýagdaýyma görä goýýan. Hawa bay diýip bay del, garyp diýip garyp del. Müň şükür Allah'ım berenni edenni. Ýöne diýjek bolýan zadym. Ýarym ýalaňaç bolsa, gowy voh etýän hawamy. Ene biz ýaly şey diýip bir aydım aytýar, çala bir başka neme vay huday saklagyň gönşüňe minýän, towa minýän. O näme üçin başga da neme etýäňizi neme diýjek bolýan adam saýlaýaňyz, köpüňiz bar. O gollaýanlaňyzam janyň sag bolsun. Adama erwet neme etme. Ýöne bu dünýäden o dünýämizi ýakyn arasyna bir ýatladyp geçeýin. Sizem ýadyňyzda salyp durum, hemmemiz şo bir ýerden ilk şo bir ýere gitmeli. Baýam şo taýyp gitýär, garybam şo taýyp gitýär. Men aýdaýyn, tagam bilýäniňiz badyr, ýöne bilmeýäniňiz kän. Diýjek bolýan zadym kommentaryada belläň. Taşda TikTok goý diýenler ýa bolmasa ýok goýma diýenler haýsyňyzyň köp bolsa şoňa görä hereket etjek kılym. Dönün sag bolun. Tagamana oturum.